Şifa üçün doğa diley. Gökteki atam, men senin yanına oğlun İsa'nın adından gelýärin. Menin dileğimi eşidýänligiň üçün sana minnetdar. Men sana öz çağalaryňa gowy sowgat berýän, gowy atadygyň üçün sag bolsun aýdýaryn. Rebbim, men senin çağalaryňyň biridirin. Bugün men senden maňa şifa bereniňi soraýaryn. Mukaddes kitapda senin sözüňde şeýle diýär: İman bilen edilen doga dilek näsaga şifa berer. Reb onu ayağa galdyrar. Eger ol günä gazanan bolsa, onun günäsi geçilir. Yakup 5:15. Men senden yüreğimin töründe gizlenen islendik günäni arasylamaňy we meni bağışlamaňy haýyş edýärin. İsa Mesih, senin meniň üçün ölendiň we meniň üçün ganyňy dökenligiň üçün sana sag bolsun aýdýaryn. Senin sözüňde biziň senin yaralaryň arkaly şifa tapandygymız aýdylýar. 1 Petrus 2:24. Meniň üçün döken ganyňyň güýji bilen meni bejerip şifa bermeňi we sagaltmaňy soraýaryn. Meniň ähli günälerimi bağışlaýandygyň üçin we ähli dertlerime şifa berýändigiň üçin sana minnetdar. Zebur 102:3. Davudyň dile edişi ýaly: Ey meniň Hudaýym, ömrümiň ýarynda meni dünýäden alma diýip dilek edýärin. Zebur 101:25. Men sana bil baglaýaryn.